Dir bir beýik welileň biri. Samargantda geçipdir. Hazreti Haje Ubeýdullahy Ahrar Kuddise sirruhuş şerif. Patyşalar bilen oturyşýanmyşdy. Höwri maldar welilerdenmişdi. Beter maly-mülki känmişdi. Beýik öwlüýalaň biri. Bişezhet sadaka kän etýänmiş. Öýüne saçak ýazylýanmyş. Garyp-gasarlar girýänmiş. Iýip-içip bolanlaryndan soň, saçagyň başyna gelip, şolaryň agzyndan galan naharlardan iýýänmiş. Ohamyň bir salamyna barýar. Beýik alymlaň biri Hazreti Abdurrahmany Jamy diýilýär. Görüpdir, Äh, muň kän haýrat etişini, muň kän ýagşylyk etişini, muň kän sadakalar etişini, ölenden soň yzyndan sogaplary ölmeýärler-dä ola. Oňam içinden aýdypdyr, Eý, bu gadar zol, israf etmän dükan saçan, ýöne israf ýok. Gije diş görüpdir ýaňky Abdurrahman Jamy. Mollaly-da bir kitabyny okyýar oň Molla Jamy diýip. Dişinde mahşer meýdan bolupdyr, kyýamat bolupdyr. Ýaňky şägirt diýäýin-de, ýaňky Sofyjan, ýaňky Abdurrahman Jamy, ýaňky weli, beýik weliden diş görüpdir. Ýok, kyýamat bolupdyr. Mahşer meýdan hemme kişi turugly. Indi bir ýerik barýarlar üýşüp. Bir adam şu diş göreniň elinden tutup, Sen meň bilýäňmi, dünýede kak bir künnügim alyp gitdiň, beren dälsiň. Şony bermeseň gögermerin seni diýip ýapyşyp duranmyş-da. Dähret gylynýan künnügi. Bilýäňmi diýipdir. Men künnügimi alyp beren dälsiň diýipdir. Oňam indi hesap-kitaba gaşyn barýarlar-da. Bir-de aýdypdyr, Heý, birje künnükden çürim beýdip durma-da diýipdir. Aglapdyr, ýalbarypdyr. Jan, meni utançly etme diýipdir. O oňa sogap gerek. Oňa-da günäsigi boýnuna dakdyrjakýa. Oň günäsini muňa dakylmaly, muň sogabyny oňa bermeli. O-da gögermän duranmyşdy. Şeýdip indi diş görtdi. Şeýdip duka deňelerinden Hazreti Hajy Buzurg, Hazreti Weliýullah, Ubeýdullah Ahrar deňelerinden geçip barýanmyş. Indi dişdi kyýamat. Görse, Eý, Abdurrahman Jamy diýipdir. Bu näme seň eliňden tutup dur diýipdir. Onda men dünýede kam künnügini alypdyryn, täwil bermändirin diýipdir. O hem ol künnügiň eýesiniň elinden tutupdyr. Men dünýede kam diýipdir, kän dowarlar, diýeleri sadaka edipdim diýipdir. Sen şuň künnügini geçseň diýipdir, bir goýun beren sadakamyň sogabyny seňkä deýin diýipdir. Bir künnük girdi, bir goýun girdi diýipdir. Oham o-da, Bir goýnuň sadakasyny maňa berjek bolsaň-a künnükden geçeýin diýipdir. Bolýa diýipdir, men Hudaýyň ýanyna hesap-kitaba gitmek bolanda aýdaýyn diýipdir. Elini goýberipdir. Oham ýaňky Hudaýyň dosty Abdurrahmany Jamyň elinden tutupdyr. Şu günden çürim o dünýede ýagşylyklar kän etdim diýipdir. Oňa çyny oýanypdyr, görse diş görüp duranmyşdyk. Şu günden çürim men işleri bitirip goýdum diýipdir. Ine biziň meýdanymyz şu dünýe. Allahy Züljelal siziň ýaşaýşyňyzy nur imandan doly etsin. Derman derman sözler, mana mana sözler, jennet jennet sözler eşdensiňiz, Hudaý sizi şolaň ähli etsin. Bir Alham üç Kulhuwalla okaýlyň, il gün watanymyz we hemme musulmanlara doga edeýliň.